Bütün dünya sağlığı goraş guraması täze pandemiýanyň ýüze çykmak howpy barada duýduruş berdi. Guramanyň maglumatlaryna görä, ýokunç keseller soňky ýyllarda has ýygy ýüze çykýaby, olaryň ýetirýän ziýany hem güýçlenýär. Habar berilmegine görä, bu ýagdaý sağlyk goraş ulgamyny, ykdysadyýaty, syýasaty we jemgyýetçilik durmuşyny uly täsir edýär. Soňky 10 ýylda Ebola we COVID-19 beýleki ýokunç keseller dünýä derejesinde uly krizisler döredönligi bellenilýär. Hasabatda dünýäniň dermanlary, sanjymlary we diagnostika terişdelerini el yeterlilik boýunça ýyza galýanlygyny aýdylýar. Hünärmenler enlik pandemiýanyň dünýä ýurtlaryny hasam ejid ýagdaýa getirip biljekdigini, şoň üçin halkara hyzmatdaşlygyň güýçlendirilmeginiň möhümdigini nyktaýarlar. Guramanyň pikirine görä, dünýä ýurtlary hyzmatdaşlygy güýçlendirmese, geljekde täze global saglyk krizisi has agyr netijelere getirip biler. Sizi dünýäni hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyny unutma.